Hemejäne salam, men Altyn. Hawarsız galma gepleşýäňmiziň bu 76-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümden gysgaçyk anons edeýin. Beçe klipler, MP3 aýdymlar YouTube'dan bolsa gowy täzeliklerimiz bar. Ona näme dostlar, size like basyp bizi goldasaňyz, menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine SP türlerini başlaýar. Salam, klibin baş rolünde blogger gyýdymyz Gülçinar Täç oýnapdyr. Salam, salam, yeah. Yine men aylayan, yeah. Sesini işnele, yeah. Sesinden anlayan. Endiki täzelik Rüstem Halydan söýli. Seyri, dinlama meni seyri. Kime hasret, kimlere bolup gaýry. Mehri Piruleva bukça aydımına täze klip hödürläpdir. Bu aydym toylarda, gelnancıların montajlarında hükman ulanaymaly aydymlaryň biri. Mehremeyin evi sen ovadan elemen udi can keven gözünün nuri arzum itlerinin bari. DJ Bega täze klip hödürläpdir. Senin adyňda. İkimize yollardan eder, sana bana bir hikaye eder. İkimize yollardan eder. Bir kaýdan bäri Pelvan Halmuradowdan täzelik ýok diýädik. Ine-de täzelik jany ses Pelvan Halmuradow bilen edip artyk. Gülerliğim gülüp dur, yanaklarımdan yani. Minelli yürüyen, ehtuvi pambalyalı. Taşımın gavan yan, karidarım ken. Indi gelýär Halkaydym Time, Täşi Tulgenowdan bir näçe aýdym. Ölürüm sonrası, bağdım bilbili, yekeydim, yan yollaşıp zanlıyaman, pis olmasın zanlıyaman, yurt gelmez udovuna, ay geli, düştüm pelek, hav hav. Bu tomuzda klublary, toylary çaykan Mehmet Nazarow täzece aydym hödürledi. Ýyldym. Bu aydymam hit bolarmyka? Dinläp görüň hali. Femenin gilledim, deme arşana köpni. Meykel tanfetli, bilinen başkalarım köpleri. MP3 şarjygynda hip-hop söýjüleri üçin ýene bir gowy täzelik Dawud täze albom hödürläpdir. Gözümeyim yan yana sen keşke. Belki yarın derler sana duyulur. Asmanan inen menin periştem. Aziza Vakal Türk aydymyna täze cover hödürläpdir. Aziza, berekella, şu batda dowam etseň täzelik boýunça Söhbet Jumaýew we Farhat Oraýewiň rekorduny geçersiň. Yanmışım sönmüşüm ellerinle, bitmişim tükenmişim gözlerinde. Sevgila oldum aşka seninle, kayboldum gözlerinde. Dostlar, indi kaydym türkmen toylaryny ýadyňyza salar. Ýazberdi Mahmudow, ogul Nawadım. Olmamadım ey peridadım, aklım alaydı yanların oldum. Olmamadım ey peridadım, canım alaydı. YouTube täzeliklerine Amerikadaky Muhammed bilen başlaýar. Dostlar, Muhammed Amerikanyň 10 ýyllyk watandaşlygyny nädip alyp bolýanlygy barada video hödürläpdir. Dol şekilde görmek isleýänleriniz ýokarda salgysyny goýýan, geçip görüp bilersiňiz. Amerikadan 10 ýyllyk watandaşlygy barada. Green Card'dan hem ilk ülesonun başlayar. Başka devletlerinkiden tapawdy. Amerikada istat bilýän, Amerikada okat bilýän, Amerikada masin alıp bilýän, jaý alyp bilýän, kredit alyp bilýän. Men bari $1500 pul töledim. Yine bir YouTube täzeligimiz
Azat Dönmez bilen Rahman Hudayberdiyev Nur Meredov'un Anor aydymyny jany sesse toyda aydypdyrlar. Dostlar, Nazir Habibov eýýäm täze aýdymlary ýazga geçirip başlapdyr. Täzeliklere garaşýas. Hemmäňize salam. En ýakyn günlerde sizin üçin täze aýdymlarymyz bilen begendirez inşallah. Dostlar, gelin şadiýança klip göreli. Yedibay Orazov Katarina aýdymyny täzeden hödürläpdir. Şu aýdym kimin ýadyna düşýär? Inni gelýär iň gowy şahaçyklamadan biri könüleri ýatda şahajymyda. Annuş Murat Durdy, sen bolmasaň. Ağlama, gözlerim Bana doğa bulur şirin sözlerim Sen bolmasaň ne dip yaşayın Sen ki dünyany ömrüni eyleyim Sen bolmasaň ne dip yaşayın Sen ki dünyany ömrüni eyleyim Yine bir könüleri ýatlaly Pelvan Halmuradov dost. Her başa bir ölüm, birim ayrılık Şun dost kıyın önümde gitmen savrulup Şun dost ayvın olsa aydar doğrulup Şun dost tene kardır dermanlar meter Şun dost ayvın olsa Inni gelýär tesirleri okumaly şahajymyda. Ilkinji tesir ýazyp bayrak gazynan dostumyz Sisi Tatap. Mene dol okabam bilmedim bagışlan. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Mr. Selimov. Häzirki nesil bilmez ABM'in kimligini. Bir wagtlar söýüp dinlenýärdi bular. Dogrymy aýtsam, menem bilemok şolong kimligini. Benim oktum diye kaçardım. Bilemo, şu adam dinlemek ya. Biz dinlemedik olan aydymyny. Biz nereden bileli ABM'i dinlemek? Abi tesir go relax olmaly berdi. Awa. Naharda ýyplar. Yine bir tesirimiz Aslan Anay. Salam gepleşiň can köýerlerine we altyn sana aýratyn salam. Şu gepleşigi görýän bilen senin sesin mylaýym. Owadan özüň hem gelişiklice gyzmalyjy hemmäňize köp sağ olun, utandırdyňyz meni. Inniki tesirimiz Muhammed Sapargeldiyev. Altın tuğalama gepleşi alıp barıp duran yerinde selfie düşüyorum yetişen ay. Ökte deyimelle. Meyce tama işinizde dine öňe gidilişik bolsun. Şu tempde dowam edin. Köp sağ olun, nesip bolsa sizin hem gollaryňyz bilen hasam ýokarlara çykarsyn. Inni gelýän soňky tesirmide Rahman Hudayberdiyev işiňizde üstünlük minnetdar. Bizi ýatlap fiýlaryňyz üçin size de köp minnetdar. Size beç aýdymlary hödürläň, bizem eldeşlerimiz bilen paýlaşmakdan hoşal boluruz. Dostlar, köpden bäri bilýänsiňiz yüz-yüze gepleşigimiz çykano. Inniki yüz-yüze gepleşigimize kimin mehman bolman isleýän bolsaňyz tesirlerde belläň. Ona näme dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Inniki bölümde görüşýänçä özüňize gowja seredin. Hoş, sağ bolun. Korktum ha. Şu an ben işe. Bilesenmi?
Mehre Perkuleva diýenne näme? K diýenne şoňa. Näme üçin? Bilem o Senin adın Perkuleva. altın, saltın diýse Bu aýdym gelnanç montajlaryna Gelnacı, İngilizce ýep başladım. Gelnacı diýen söz. toy gelnanç montajlarynda bu Thomas'da klublary Klublara diyecek orada. Yıldız mı diysene? Yıldız. Yıldız. MP3 şahacığında. Aýtdym ha şey diýip. Şahacığına diýdim. Şahacığında diýdim. Şahacığına diýdim. Näme diýsen? MP3 şahacığında Ben diýdim. dedim. Gede ders. Gel. Näme? Lema bir kofya. MP3 şahacığına. Mahmudov oğul navadım. Bilýärmi? Dostlar, muhammed Amerikan 10 ýyllyk watandaşlygy ne edip alyp bolar? Şolar var aýdyp berýär. Şu ýerden geçip bidan doğru. Näme korkutdy? İçimden sözler. Yok. İçinden sözler. Aýdy otur. Bolardy. Ama bolmady. Şotan cink etdi daýda. YouTube täzeliklerine Senin şeymiş hiç kalk gele. näme şu an sokmak hukmanmy? Güýnecek mesela. Siz näme üçin hepden soň gün çekýäňiz? Men hepden soň gün aýlanaýynmy, gezeýinmi, dynç alaýynmy, işläýinmi, näme etsin? Ýatjan. Haçacansın ýatyr. Ýa, ýatyr. Soň anor aýdymy ne? Deme motor var Maňa bara suw berin. Anora can bolga açar. Näme diýes? Elektrik gitdi. Owadan özüňem gepleşige gyz. Özüňem gelişiklice gyz ha. Gyz eýlerim. Täzeden okaýyn. Kızar gitti. Ya. Dur, geri. Ve tam olmazma. Davay sağ ol. Dostlar Jeytunur dostlar Adım tutma yok. tutmayın. Adım tutma da gepleşiyor, yüz gepleşiyor gibi çağıralım. Ha. Adım tutma. Kamera önünden bak gidiyoruz. Böyle yok. Sotayda keser ho git gelme görünmesin. Gittin mi? Göre demarman gürledim. Täzeklerden habarsyz galma, bizi agza